Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip, birden Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet başçylarynyň resmi konsultativ duşuna gatnaşmak üçin Qırgız Respublikasynyň Issykgöl vilayatyna tarap urady. Bir näçe wagtdan hormatly prezidentimiz Qırgız Respublikasynyň Issykgöl halkara howa menziline geldi. Howa menziline hormatly prezidentimiz Qırgız Respublikasynyň Ministrler Kabinetiniň başlygy, Qırgız Respublikasynyň prezidentiniň diwanynyň başlygy Abdulbek Kasimaliyew we ýurdumyzyň resmi wekilet agdalary mehirli garşyladylar. Bilen mertebeli türkmen mehmanynyň hormatyny bu ýerde Qırgızstanyň medeniýet we sunwat saatlarynyň aýdym sazy çykyşlary ýaýlanlandyryldy. Munyň özi midemiz dost dogonlyk gatnaşyklaryň aýdyň nyşany görüldi. Howa menzilinden hormatly prezidentimiz Qırgız Respublikasynyň prezidentiniň Çolpan Ata şäherindäki döwlet kabulxanasynyň kongresler merkezine tarap urady.